Türkmenistanda Garabazarda $1 bahaty 40 manada yetdi. Milli pulun hümmetiniň düýp götürüp pete gaçmagy 2 hepde töwerege wagt bäri dowam edýär. 20-nji martda $dollaryň alys-çalyş bahaty 30-31 manat aralygynda ütkäp, şondan soň ol her gün 1 manat ýokarlanyp başlapdy. 1-nji aprelde $dollaryň bahaty 35 manatdan geçdi, 2-nji aprelde 38,5 manatda saklandy. Türkmenistanyň Merkezi Banky $dollaryň resmi çalyşyk bahatyny 3,5 manat derejesinde ütköpsü saklap galýar. 3-nji aprelde Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň bazarlarynda $dollaryň 39 manatdan geçenligini habar berdiler. Aşgabatly habarçylaryň sözlerine görä, gün ortaň Mir bazarynda $dollar 38 manatdan satyn alınıpdyr. Ýöne habarçy ila arasynda Lomoy diýilip tanalýan garaşsyzlygyň 15 ýyllygy bazarynda $1 üçin 39 manat teklip edilenligini aýtdylar. Bellesek, Libap vilayetinde valuta söwdegärleri 2-nji aprelde $1 üçin ýam 38,5 manat hödürläpdiler. Türkmenistandaky habarçylaryň sözlerine görä, 3-nji aprelde günüň ahyrına çenli $dollaryň alys-çalyş bahaty 40 manada yetdi. Habarçylaryň sözlerine görä, şenbe günüň agrymly böleginde valutaçylar $1 39 manat teklip edipdi. Ýöne öýlen sagat 3-lerde $40 manatdan bahalanýardy. Libap vilayetinde $dollaryň alys-çalyş bahatynyň Aşgabat ýa-da beýleki sebetler bilen deňeşdirilende adatça ýokary bolmagy Özbekistan we Awganistan bilen kontrabanda sowdasynyň bolmagy bilen baglaşdyrylýar. Milli pulun birden hümmetsizlenmegi görnüşi ýaly Türkmen-Iran serkediniň uzak hareketmeden soň açylmagy bilen baglanşyklydyr. Serketçiler geçen ýyl koronavirus pandemiýasy sebäpli ýapylypdy. Manadyň dollar garşysynda hümmetiniň juda peselmegi Türkmen prezidentiniň milli pulun hümmetini saklap galmagyň meselelerini Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary hem vice-premierler bilen ara alyp maslahatlaşmagynyň ýerýanyny gabat gelýär. 1-nji martda ykdysady meselelere bagyşlanan maslahatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow manat serişdeleri resmi alys-çalyş bahaty boýunça daşary ýurt puluna çalyşlanda kadalaşdyrjy düzgünleriň berjä edilişine gözegçiliginiň ähmiýetine ünsü çekdi. Türkmen manadynyň resmi kurs bilen deňeşdirilende 11 esse töweregi hümmetsizlenmeginiň esasy sebäbi ýurtda gün saýyn erwetleşýän ykdysady pese gaçyşdyr. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Emma hökümet muny boyun almaýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwaryna bäri Birleşen Ştatlaryň dollarynyň resmi alys-çalyş bahatyny 3,5 manatlygyny saklap galýar. Hepdeniň başynda Aşgabatda we Türkmenawatda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürrüňgeş bolan valuta söwdegärleri ýakyn günlerde dollaryň gara narhynyň 40 manada ýetmegine garaşýanlygyny çaklapdylar. Türkmenistanda iň pes zähmet haky 870 manatdyr. Şeýlelikde ýurtda iş ýüzünde resmi kurs boýunça valuta satyn almagyň mümkin dälligi göz öňünde tutulanda Türkmenistanda 3-nji aprelde iň pes zähmet haky 22 Amerikan dollaryna barabar boldy. Adatlyk radiosynyň yerli habarçylary dollaryň bahatynyň ýokarlanmagy bilen haritlaryň şol sandy guruluşy önümleriniň ady haritlarynyň we tenagat önümleriniň bahalarynyň göterilýänligini habar berýärler. Milli manadyň hümmetiniň ýygyderli pete gaçmagy bilen ýylatyň satyn alyş ukyby hem pete gaçýar. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky hem hususy sowda nokatlaryndaky gymmat bahalardan gasa durup döwlet dukanlarynda ardan bahadan satylmaly önümleri satyn almaga synanşýanlygyna getirýär.